Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy noýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny türkmen raýatlary 10-njy noýabr üçinli Türkiýeden çykmagy howluýarlar diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Şeýle-de okujularymyz we dinleýijilerimiz häkimiýetler valyutanyň gara baglaryna garşy reýt geçirýär. Bahalary gödökçüligi güýçlendirýär. Türkmen mediýasy Abbasanyň diplomatynyň Türkmenistany durnukullyk adasy atlandyranlygyny habar berýär diýen atlan çap edilen habarlarymyzda we gepleşiklerimizde köp gyzyklanma bildiripdirler. Bundan başga bu hepde iň köp okulanlaryň bäsligine Serdar Berdimuhammedow Türki Döwletleri Romasynyň sammitine gatnaşmaz. Mara vilayatyny prokuratura işgärleri o huzurluk edaralaryny derňeýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulan habarlaryň bäsligine girdi. Balkanyny Dedawşyna derarly 8 esker harwurlukdan gaçdy. Daşary ýurt universitetlerine giren türkmen raýatlarynyň uçurdan nüşürilmegi dowam etdirilýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäsligine giripdir. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web saýtyna Täjikistanyň türkmenler bagwançylyk bilen gazanç edýärler. Adat adalga Türkmenistanyň garaşdyrlygy we döwlet guruluşynyň esaslary hakynda diýen atlan çap edilen videolarymyz köp görülipdir. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Adat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükläniňizden soňra petiklenen Sultanda Adatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Adat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uguradyň. Hepdeniň dowamyna gelip bolşan habarlardan görnüşi ýaly Türkmenistanyň ýaşlaryň, hususan harwurlyk edýänleriň we gullugy tamamlap öýlerine dolanan ýigitleriň öňde garaşýan iş, durmuş aladalaryndan beýleki aladalary, böýlekleýin ýagdaýda hem bolsa saklanyp galýar. Adatlyk bundan öňem eskerleriň ady güpçünçiligi, urulup ýenjilmegi we dürli şikayetleri almagy, hatda öldürilýän, bedbagtçylykly hadiselerin pidasy bolýan halatlary barada habar beripdi. Emma häkimiýetler bu hili maglumatlary ne inkar edýär, ne de tasdikleýär. Maglumat üçin aýdylsa, häzirki prezidentiň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelmedinden öň, ýagny 2007-nji ýyldan öň harwurlukdaky açlyk horluk, urulup ýenjilmeler sebäpli harwurlukdan gaçmaly bolýan eskerler has känni we soň bu ýagdaýlar biraz düzelşen ýary boldy. Şoň bilen birlikde döwlet eýçiliginiň häkimiýeti türkmen harwlarynyň ýagdaýynyň ýyl-ýyldan gowlaşýanlygyny, türkmen goşunynyň maddi enzamlaryň üçinçiliginiň ýyl-ýyldan ýokarlanýanlygyny habar berdi. Emma ýurtdaky esker meselesi belki de ykdysady kynçylyklaryň dowam etmegi bilen ýene-de çalşyrymlaşyp başlanyp meňdýär. Kardeşim Sehra bu hepde hem Dedawşyny, ýagny harwlaryň arasyndaky agalyk, goçuluk satmak meselesi, hem ofiserleriň arasyndaky paraxorluk ýagdaýlary bilen gyzyklandy. İlki urulup ýenjilme sebäpli gullukdan gaçýan eskerler baradaky habardan bir bölegi dinläýäliň. Balkan vilayatynyň Serdar harby birikmesindäki Ýowuz Dedawşyny sebäpli çarşoýunça harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän 8 esker aýry-aýrylykda harby gullukdan gaçdy. Türkmenbaşy Aşgabat ýolunda saklanan eskerler türme tutsaglygy bilen gorkuzulýan mahaly Dedawşyny amal edendigi aýdylýan eskerleriň temmi berýän batalyonda 3 gün saklanjakdygy aýdylýar. Bu barada harby gullukdan gaçan eskeriň enesi we ýagdaýdan habarly çeşmämiz Adatlyk Radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna
görä Serdar harby birikmesiniň piyada goşununa degişli eskerleriň harby gullukdan gaçmagy bilen bagly aýry-aýry wakalar 19 oktyabr bilen 2 noýabr aralygynda boldy. Wakalaryň bolan pursaty eskerler paýta hasyny ýygyp almak üçin Serdar we Bereket etraplarynaky gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilipdi. Olar bu ýerlerdäki göçme palatalarda galýardylar. Eskerler Ýowuz Didawşyna, ýagny uly eskerleriň fiziki zorluklaryna çydaman paýta meýdanlaryndan gaçyp gidýärler. Olar hususy ulaglarda Aşgabatda we Marabaryan mahaly polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Türkmenbaş Aşgabat ýolunaky Serdar etrap postuny we Balkanyň ahal welaýaty bilen serhetleşýän ýerindäki postuna saklanylar. Dip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu eskerler Mar welaýatynyň we ahalyň tejen etrawynyň ýaşaýjylary bolup, olar 6 aý öň Serdar harby birikmesinde çağırş boýunça harby gulluga başlapdyrlar. Çeşmämiz eskerleriň gullukdan gaçmagyna dowam edýän Didawşynanyň hasty güýçlenmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Didawşyna ýagny uly eskerleriň ýaşlara sütüm etmegi Türkmen goşununda giňden ýaýran ýagdaýdyr. Bu barada Adatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Bu eskerler uly gullukdaşlar tarapyndan ýygyderli ýenjilipdirler. Eskerleriň gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilmegi bilen bu zorluklar, şol hany ruhy we fiziki basyşlar, kemsitmeler hasy artypdyr. Göçme palatalardaky uly eskerler, ýaş eskerler giýje ýatyrman, olara öz bedenlerine massaj etiripdirler. Uly eskerleriň diýen etmedik ýaş eskerleriň hajathanada üstüne siyip ýerlerine tüýküripdirler. Hatta olaryň gowşok eskerleri ýary giýje jynsy bähbedi üçinem ulanýanlyklar aýdylýar. Günýürlerine bolsa paýta ýygylan ýerlerdäki ýaplarda gezýän gurbagany tutup ýaş eskerleri ýydirmek ýaly basyşlarym bar. Dip çeşmämiz aýtdy. Gullukdan gaçan bir marly eskeriň ejesi Sebitdäki habarçymyz bilen söhbetdeşlikde häzirki wagt oglunyň türme tutsaglygy bilen gorkuzulýandygyny, olaryň gullukdan gaçmagyna sebäp bolan eskerleriň bolsa harby birikmäniň içindäki temmi berýän batalyonda 3 gün zähmet çekmek bilen jedalandyrlandygyny aýtdy. Näme üçin çağrılarymyza Didawşynanyň ýagny fiziki we ruhy zorlugyň amal edilýänligi, moňa näme üçin çözügi tapylmaýanlygy barada harby prokurora beren soraglarymyz jogapsyz galdy. Şeýle-de olaryň näme sebäpden paýta meýdanlaryna alınıp gidilýänligi we jogapkar ofitserleriň olara näme sebäpden gözegçilik etmeýänligi baradaky soraglarymyz hem jogap tapmady. Dip efirde adynyň Bossan diýilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky ene palatalarda eskerleriň ýaşamagy, ýuwunmagy üçin hiç şeýle şertiň ýokdugyny hem aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň Goranmak ministrliginden we agdalýan harby birikmeden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurdun goşununda urulyp ýenjilmelerden, açlyk, horlukdan we keselçilikden ejir çekýän we ölýän, özüni helakleýän ýa-da maýyp bolýan eskerleriň sanyny aýtman harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokardygyny tekrarlaýarlar. Bu eskerlere ýokardan gözegçilik edilmeli sebäbi olara hatda öz serkerdeleri hem gözegçilik etmeýär. Moňa derek olar öz harby serkerdeleri tarapyndan owa adamlaryna satylýar. Olar her bir eskeriň bir hepde dürli işlerde zähmet çeken üçin harby serkerdelere 500 manat töleýärler. Diýip marly ene aýtdy. Gepler Adatlyk radiosi, Kepdäniň Jeminiň liýartyny. Adatlygyň habarçylary mundan öňem eskerleriň gulluk döwründe, ol ýa-da beýleki mesele üçin çykarmaly bolýan bir kanun çykdyjylary, ofisiýerleriň gowunu tapmaly bolýan pursatlary barada habar beripdiler. Ýöne eskerleriň iň bagytly pursatlaryna, öýlerine ýetip gelýän wagtlary çürkelýänligi baradaky habar täze soraglar döredýär. Bir Türkmenistanly ofisiýerleriň ykdysady ýagdaýynyň juda agyrlaşýanlygyny aňladýarmyýady, harby kadrlaryň juda ognaýanlygyny görkezýär. Belki bu soraga Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň wekilleri jogap berer. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Şunlar harby gullugy tamamlap, öýlerine dolanan öňkü eskerler ofitserlerden harby biletleri almak üçin para bermeli bolandyklaryny Adatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň habarçysyna gurrun berdiler. Harby gullugy tamamlap öýlerine gelýän eskerleriň ýanynaky ofitserler Otlu welaýatyň merkezi şäheri Türkmenabada ýakynlaşan mahaly her eskerden 100 manat bermegi soradylar. Olar eskerlere pul bermeseňiz harby bilediňizi berjek däl diýdiler. Eskerleriň köpsi ýanynaky puldan çykaryp berdi. Käbiri 70, käbirde 50 manat berdi. Eskerleriň arasyna ofitseri bar pulum şu diýip 20 manat berip harby biletlerini eline alanlar hem bar. Diýip Daşoğuz welaýatynda gulluk edip geçen hepde öýüne dolanan öňkü esker aýtdy.
Onun sözlerine göre ofitserler yanında pulu bolmadyk eserlerden öz enatalaryna jaň etmegi talap etdiler. Bu eserler enatalarından ofitserin beren telefon belgisine 50 manat geçirmegi soramağa mecbur edildiler. Habarçymyzyň maglumatyna göre ähli harby bölümlerden Türkmenabada gelýän otlularda 2-3 sany harby ofitser bolup, eserleriň harby biletleri olaryň elinde bolýar. Ofitserler harby gullugy tamamlap öýlerine gelýän eserleriň tertip düzgünne şol sanda spirtli içkileri içmediligine gözegçilik edýärler. Olar eserleri enatalaryna tawşyryp harby bölümlere dolanýarlar. Bu ofitserler ahal ýa-da Mar vilayetlerindäki wagzallarda düşüp, hani kimi ýer ýaly çörek, somsa ýa-da su almaly diýip eserleriň ynamyna girip, olaryň pullaryny aldylar. Ýöne olar otla ýzyna gelenlerinde çörek, somsa ýok eken diýip eserlerden alan pullaryny hem ýzyna bermediler. Dip efirde atlandyrylmasydygyny soran harby gullugy tamamlan başga bir öňki eser aýtdy. Enatalaryň bir näçesiniň geçen hepde habarçymyza gurrun bermegine göre harby ofitserler gulluk möhletiniň tamamlanan wagtynda öýlerine gitmek isleýän eserlerden 1000 manat para soraýarlar ýa-da öz öýlerini awatlap bermegi talap edýärler. Gepler Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň ýaşlaryň okuw, hüner almak kynçylyklary, daşary ýurtlarda öz girip bilen okuw zaýlarynda okamak, hüner öwrenmek hukuklarynyň çäklendirilmegi hem saklanyp galýar. Tejribeden görnüşine göre Türkmenistanyň ýeterlik okuw zaýlarynyň bolmalygy, bilimdäki korrupsiýa we hil meselesi türkmen ýaşlarynyň barha köp daşary ýurtlarda bilim almagy ýykyn etmegine sebäp bolýar. Emma bu meseleler näme üçindir ýurt metduwatyna ýa hökümet mezliliklerine açyk ara alınıp maslahatlaşylmaýar. Netijede dörli çäklendirmeleriň saklanyp galmagy ozalam kyn ýagdaýda okuwa berip bir topar harajat çykaran maşgallara goşmaça kynçylyk töredýär. Ýaş adamyň durmuş ýolunaky badyny gaçyrýar. Bu temany kardeşim Gödel dowam etdirýär. Daşary ýurtlarda okumak isleýän türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara barýan uçarlardan düşürilmegi dowam etdirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýaşlaryň ortada barýan uçarlardan düşürilmegi bilen bagly adamdan 3 täze hadisanyň bolanlygyny habar berdiler. 7-nji noýabrda 3 adama türkmen howa ýollarynyň uçaryna minmek gadagan edilipdir. Olar Moskwa barýardy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä bu 3 adam ortaýatyň birnäçe okuw jaýlarynda 1-nji kursa giren studentlerdi. Olara uçuş gadagançylygynyň sebäbi hökmünde universitetleriniň Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan tasdiklanan ýurtda diplomlary ikrar edilýän okuw jaýlarynyň sanawynda ýokdugy aýdylypdyr. Azatlyň habarçylaryna ma'lum bolan başga bir ýagdaýda tasdiklanan sanawda bolmadyk Rus universitetine giren türkmen raýaty birnäçe synançykdan soň okuwa gitmegi başarypdyr. Habarçylar uçuşlardan düşürilenleriň syýahat gadagançylygy barada aeroportda registrasiýadan geçenden soň bilip galýanlygyny belliýärler. Problemalar terket gözegçiliginden geçen soň ýüze çykýar. Migrasiýa gullugynyň işärleri studentlere institutlarynyň we universitetleriniň çakylygy, Rus wizasy we Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan berilen resmi nama ýaly ähli zerur kagydlaryň bardygyna garamazdan olara gitmegiň gadagandygyny aýdýarlar. Daşary ýurt universitetlerinde okumagy barýanlaryň okuw çykdyjylary uly bolýar. Okuw üçin төлege we ýaşaýyş çykdyjylaryna esli ýol harajaty goşulýar. Uçar biletiniň bahasy $600 geçýär. Diň oktyabr aýynda habarçylar ortaýatyň universitetlerine giren studentleriň uçardan düşürilmegine degişli birnäçe ýagdaýy habar beripdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan studentleriň öýleriniň we olaryň enatalarynyň sözlerine görä, migrasiýa gullugynyň işärleri köplen gadagançylygyň sebäpleri hökmünde olara diplomlary ýurtda ikrar edilen daşary ýurt universitetleriniň sanawyna goşulmanlygyny öňe sürýärler. 2019-njy ýylyň aprelinde Türkmenistan ýurtda diplomlary kabul edilýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny çap edipdi. Diplomy tasdiklanýan ýokary okuw jaýynyň hatarynda Belarusyň diňe bir, Gazagstanyň 2, Gürjistanyň 1, Ukrainanyň 3, ortaýatyň Türkiýanyň, Hindistanyň 10 Çawakytaýyň 100den köp universitetler görkezildi. Bu sanaw 2019-njy ýylyň 1-nji sentýabrynda güýje girdi. Ýurdun häkimetleri raýatlaryň şol sanda daşary ýurt universitetlerine girenleriň ýurtdan çykmak meselesi barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä käbir enatalar aeroportdaky migrasiýa gullugynyň işärlerine belli bir mukdarda para bermek arkaly çağalaryny ýurtdan çykarmagy başarýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurda gitmegi bilen baglanşykly kynçylyklar
Koronavirus pandemiyası sebäpli ýyldan gowrak wagtlap bolmadyk. Daşary ýurtlara ýygyderli uçar gatnawynyň täzeden başlanmagyna soň ýüze çykdy. Pandemiýa başlamadan ozal Türkmenistanyň ilaty bir näçe ýyllap türli syýahat gadagançylyklaryna çede bar bolupdy. Hususan da migrasiýa daralary, studentleri, zähmet migrantlaryny daşary ýurtlara lukmançylyk bejergisi üçin barýan raýatlary ýoldan ýygyderli alyp galýardy. Dürli ýyllarda syýahat gadagançylygyna ýaşy 35-den geçmedik aýallar we ýaşy 40-dan geçen erkekler hem goşulupdy. Türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmegi bilen baglanşykly häzirki kynçylyklar ýurdun häkimetleriniň resmi taýdan ikrar etmeýän demografik krizisiniň fonunda ýüze çykýar. Azatlygyň çeşmeleri 2019-njy ýylda ondan öňki 10 ýylda 1,9 million raýatyň ýurtdan çykanlygyny, 2021-nji ýylda bolsa ilatyň 2,8 million adamdan geçmeýän ýanligini habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiqlady, ne de inkar etdi. İlatyň daşary ýurtlara gaýtmagynyň öňünde duran häzirki päsgelçilikler Türkmen hökümetiniň ilat ýazywyna taýýarlyk görýän wagtyna şeýle hem Türkiýanyň Türkmen tarapynyň haýyşy boýunça wiza rejimini girdip, möňlerçe Türkmen raýatynyň watanyna dolanmagy mejbur bolýan pursadyna gabat geldi. Adatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Hepdeniň zemininiň ýarsyňyz. Gepleşiklerimizi Türkmenistanyň resmi toýlar, dawara syýasaty we ýaşlaryň agyr ykdysad şertlerdäki toy, maşgaly aladalary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Biznes Türkmenistan neşriniň habaryna görä, ýurtda inni hasyl toýundan öň hasyl toýuny tutmak barada hem aýdym sazly, dawaraly maslahat geçirilip başlandy. O hojalyk we daşky urşaw goramak ministrligi, Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezi, Ýenanlar birleşiginiň merkez geňeşi, Demokratik we agrar partiýalar tarapyndan bilelikde urulan dawaraly maslahat 10-njy noýabrda paýtagtda geçirildi we üstünlük gazanan o hojalyk işgärleriniň universitetine hormat gatlary, gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Bu habar ýurdun sebeplerine paýta ýygymyna çekilýän büdjet işgärleriniň has köpelýän wagtyna, şeýle de paýtagtdaky un nowatlaryna turýan galmagarlaryň pesilmeýän pursatyny gawat geldi. Ýöne resmi habarlara görä, her ýyl dürli kinlerden alynýan bol hasyla garamazdan Twitter'de toy aladalaryny paýlaşan türkmen ýaşlary 1 litr ýagyň problem bolan ýurdunyna öýlenmegiň, durmuşa çykmagyň kynçylyklaryny bölekleýin hem bolsa dile getirýärler. Twitter mümkinçiligi bolan türkmenleriň pikirlerini Twitter'den taşda galan deň duşlaryna ýetirmek we türkmen meselelerine ýene bir başga çünkünden garamak üçin Adatlyk bu gepleşigi Twitter'däki toy aladalaryna sin görnüşinde taýýarlady we bu işde maňa kärdeşim Merdan Sariýew kömek edýär. Türkmenistandaky çörek meselesi bilen uludan tutulýan hasyl toýlarynyň arasyndaky çaprazlyklar arasynda beýnisi beken ýetililer Twitter'da ýurtdaky toy meseleleri, täze däpler we reallyklar hakynda indi bir näçe ýyl bäri pikir alýarlar. Görnüşinden daşary ýurtlarda galyp ne ýurtdaky toy ýazy gatnaşyp bilýän, ne öz toýuny islegini görä tutup bilýän ýaşlar olaryň ýakynlary çözüp gözleýärler. Emma türkmen häkimetleri öz tutýan hasyl we beýlik toýlaryny dawarlandyryp, türkmen ýaşlarynyň durmuş gurmak, maşgala bolmak aladalaryna göz ýumýany meňzeýär. Sosial mediada aýdylýan durly pikirler muňa düşünýän ýa-da düşünmäge mejbur bolýan oglan gyzlaryň köpelýändigini görkezýär. Ýaşlaryň biriniň aýdysy daşary ýurtda isläp ýörüniň toy etmäge gurbaty çatdy. 1 litr ýagyň problemi bolup duran memleketinde toy etmek aňsat isdäl. Twitter ulanyjy Muna aýtmyşlaýyn, sada toy etdilerim bolýa welin sonam edenoklar da diýilýän türkmenistanlylar döwründe öz enatalarynyň pikirini etmedik zatlarynyň belki de wagtynda bas galdyrman çylsyrymlaşdyran uly bir sosial mesele öwrülmegine ýol beren meseleleriň çözüldüne özari pikir alysyp bilelikde tapmaga çalyşýarlar. Bu olaryň öňün bir akyldaryň aýdysy durmuş derýasyndan geçmek üçin başga birleriniň däl, diňe özleriniň gurup biljek köprüsi bolup görünýär. Şunun bilen baglylykda olar
näçe çekintiler de ýurdun şeýle ýagdaýynda hem artykmaz görünjek bolýanlar diýilýänlerden söz açman bilmeýärler. Aýdaly Burkaz aganyň ýazmagyna görä, türkmen halkymyzyň bir-birinden galmajak boluşlary gaharymy getirýär. Meselem toý etmek, gerekmejek zatlar moda bolýar, onam ilden galman içsek boluşup berge çümüsüp ýörler. Güýjüň ýetýänini edäýde. Twitterçylaryň biri geçen ýylyň tomsunda durmuşy çyksam toý etmek ýaly arzywym ýok. Ýönüstaýda tanan gowy adamlarmy bir ýere toplamak üçin toý edip bilerin diýip ýazdy. Twitterçylaryň käbiriniň toý etmek ýerine dünýäni gezmek islegini öňe sürmegi başga medeniýetlerdäki bal aýynyň ýa-da toýdan soň tiýahaty gitmek pikiriniň türkmen ýaşlaryny hem barha köp özüne çekýändigini ysara edýär. Bellemeli ýeri türkmen ýaşlarynyň arasynda edilen arzuwlaryň käbiri goňşularda. Mysal üçin toýa azyrak adam çagyryp tygyşytlanan puly täze maskala ýa-da ýaş satynjylaryň tiýahat etmegine garşylamak. Özbek ýaşlarynyň sosial media çekişmelerinden görnüşine görä iýem täze bir däwe öwrülüp barýar. Twitter ulanıcılaryň arasynda toý etmek şertmi diýen ýaly ozallar türkmen ýaşlarynyň asla kellesine gelmedik soraglary berýänler hem bar. Twitter ulanjylaryň käbiriniň pikirçe toý etmek kynçylygy diňe çykdaja uly toý tutmakda ýarışmak bilen hem bagly däl. Olaryň käbiri türkmençilikde seniň toýuň, öýlenmegiň ýa durmuş gurmagyň diňe seniň öz meseleň däl. Her öň ýeteniň meselesi bolup bilýär. Adamlar bilip ýa bilmän sana basçy edýär diýär. Onsoň ýakynlaryň bolly, wagtyň geldi diýen geplerine çydamak ýa-da öz içindäki wagty geldi duýduruş hem konserwatiw jemgyýetde ýaşaýan ýaş adamlar, hususan gyz maşgallar üçin uly mesele görýär. Netijede başga birleriniň aýdan söz üçin, goşadyrnak içinde wagty gelen üçin, sulhun almaýan ýa-da ýalňyş hasaplayan bir adamyňa durmuşa çykmalymy diýip Twitterçileriň bir soraýar. Bu sora görýän Twitterçi diňe A harpyny aýdyp çäklenmeýär. Bu harpyny hem aýdýar. Ýalňyş adam bilen durmuş guranyňdan hiç durmuş gurmadygyň has gowdur diýär. Bu ýagdaýlar hususan gyzlaryň berýän käbir soraglary türkmen ýigitleriniň käbirini öňräkden bäri arada goýýany salym edýär we olaryň biri öňräki ýyllarda şeýle tweet ýazypdyr. Öýlenmedik oglanlar ukudy. Gelýän maglumatlar haýır däl. İstanbuldaky makyajly hem owadanlygy çoğup duran türkmen gyzlary toý etmek islemeýänler jemgyýetini gurupdyr. Agza sany gün-günden köpelýär diýerler. Sitatanyň soňy. Şeýle de tweetleri okusaň türkmen ýigitleriniň gyzlaryň kraska ulanmagyny öňräkden bäri gyýa göz bilen garaýandygyny, ýagna başga bir adamyň bedenine gözükçülük etmek islegini dile getirmekden çekinmeýändigini görse bolýar. Sol bir wagtda başgaça pikirlenýän gyzlary, toý etmek islemeýänleri ýa-da bu meselede howlugmaýanlary goldaýan Twitterçiler hem bar. Meseleniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan gazanç etmek mümkinçiliginiň az bolmagyndan başga bir tarapy bolsa, türkmen jigmetinde durmuş gurmagyň öňden gelýän ýoly we soňky çykan diýilýän ýoluň arasyndaky çaprazlyk bilen bagly bolup görünýär. Şeýlelikde Twitterçilaryň käbiri haýsysy: birinji, öz halasynyňy baryp alyp toý etmek, ikinji, eniň ataň saýlanyny baryp alyp toý etmek diýip sorasa da bu temadan pikirini aýdanlar heniz o diýen köp däl ýaly. Muňa derek ýurtdaky toý derdiniň bazı ratnaşyklarynyň çäginde has güýçlenýän, durly taraplaryň bähbitlerini öz içine alýan toý basysy diýilýäniň daşary ýurtlara çykan ýaşlaryň käbirini gaty alada goýýandygyny duýsa bolýar. Bir gyz kurtaşym Türkmenistana gitjek däl diýär. Näme üçin diýip sorasam, öý içeri goňşy golum hemmesi durmuşy haçan çykjak diýip güne goýanoklar diýär. Seriozny, Türkmenistanda hemmeň pikiri orta mektebi guturup guturmanka toý etmek, äre barmak diňe. Hiç kili üstünlük, iş, gelecek plan ýok diýip Twitterçilaryň biri ýazýar. Elbetde, toýu Parisde etmek, Amerikada etmek, orada aýynda gudoçylyga gelinmegi, tähet, barada gurrun edýän alada galýan Twitterçiler hem toý, köni däpler we artykmaz çykdaja çykarmak meselesinde, toý tutup ýarysmak meselesinde diňe gyzlar tarapyny günäkärleýänler hem bar. Emma gyzlaryň käbiri türkmendigine utanmasa da, türkmenleriň köpüsini halamaýandygyny, olaryň köpüsiniň düşünjesiniň pesdigini,
gözetiminiň dardygyny, ahlakdan, etikadan bihabar adamlardygyny öňe sürýär. Toy diýilende türkmen ýaşlaryna alada goýýan soňky özgörüşlikler, täze däpler we durmuş talaplary bilen bir hatarda Sowet döwründe ýoň bolan arak serap derdi hem ize çekilmeýän ýaly. Ýatlatsak ol döwürde toýlar saýat bolanlaryň gurrun bermeklerine görä esasan Planynyň toýunda arak kän boldy, Planynyň toýunda azyrak boldy diýen gurrunlar edilýärdi. Adam üýsürip doglan gün bolsun ýa başga bir zat adamlary arakdan doýurmazlyk uly bir arnamysa galmak ýaly düşünje duýgu bardy. Soňa waka ýaşdan soňam stresi basmak üçin diýip arak içýänler köpelipdi. Garaşsızlykdan soň köpelen meçitleriň imamlary täze dindar bolan adamlar başardyklaryndan gorkarak hem bolsa araksyz toýlary wagt edýärdiler. Bu mesele Twitter'da hem öz beýanyny tapypdyr. Urt geldi, beýleki bir Twitterça jogap berip, "Molla, toý etmek gowzady, aragy berjek puluňa has köp nahar goý. Hemme kişi menki alyp kirlenmeýärdi. Ýöne gynanmaly ýagdaý" diýip jogap beripdir. Gepler Adatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, türkmenleriň Twitter'däki toy çekişmeleri, toy aladalar baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Türkmenleriň toy aladalar baradaky synymyzy Selana Filatly Twitterçiniň pikiri bilen dowam etdirsek, diňe krizis döwrüne däl. Asyl gösteriş üçin ul toy etmek we geliniň etajly köýnek giýmegi gereksiz we görmemişlik bolup durýar. Selana Fil belki de öz tweetini görmemişlik diýip görümsüzlik barada aýtjak bolanlar. Türkmen diliniň sözlüginde görümsiz sözü sıfat ýokmunda. Görüm görelli görmedik. Degim zat görmedik. Açky adam hökmünde düşünürler we Türkmenistanyny diňe maşgalalarda tutulýan hususy toýlar däl. Döwlet derejesinde bellenilýän çäreler hem prezidentiň ýörüýti tawsyrlyklary boýunça mümkin bolýança ullan tutulýar. Şu aralykda türkmen häkimetleriniň nowatdaky hasyl toý dawarlaryny guramaçylyk geçirmäge taýýarlyk görýän wagtynda Twitter ulanjylaryň käbiri toý aladalaryny bir gara süýşürip, çağalyk döwürlerinden şu neçenli saklanyp galan telewiziýa we durmuş reýallyklar hakynda pikir alışdy. Masal üçin Adat Rahmanow çağı wagtym gijesi bilen çörege nowata durup her maşgala bellenen mukdarda alıp öýe gelerdik. Watan habarlarda 1 milyon tonna buğday ýygnalanyny hakynda propagandan dinläp ertirligimizi edinerdik. Soňra mektepde türkmen başa kasam edip klasa giýerdik diýip ýazýar. Twitter ulanjylaryň biri bu gurrunu ya bu tweeti türkmençeden türkmençe tercüme etmäge çalyşypdyr. Ýagny ýolbaşçylar entegem öz-özlerini ağırlap ýör diýärmiň diýip sorapdyr. Emma Adat Rahmanow munyň bilen alalaşmaýar. Ýokla, bizi alýarlar diýip jogap berýär. Türkmenistanyna geçiriljek ähli-umumy ilat ýazygynyň öň ýanyna sosial mediada pikirini aýdan türkmenistanlylaryň käbiriniň toy we beýlek aladalaryna ýölenmek bilen bir ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň ýapyklygyň fonunda türkmen ýaşlarynyň öz ata-baba däpleri we täze däpleri esasynda öz isleg arzularyna göre toy tutmak, toy syýahatyna gitmek we ýurtlaryny dolanmak islegleriniň öňünde durýan türlü päsgelçilikleriň diňe käbirini seredip geçdik. Ýöne ýurtdaky ýapyklyk, anamdar statistika maglumatlarynyň ýetmezçiligi derarly ýurtda 1990-njy ýyllardan bäri dowam edýän türlü kynçylyklaryň ýurdun demografik ösüşine ýetiren täsirleri barada anyk zat aýdyp bolmaýar. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň baş kanuny her bir adamyň pikir we söz azatlygyny kepillendirýär. Emma Türkmenistanlylar öz ykdysady, medeni, durmuş kynçylyklary barada ýurdun çägine we daşary ýurtlarda açyk pikir alışmakdan çekinýärler we köplenç anonimlik şertini gurrun etmäge çalışýarlar. Bu ýagdaý görnüşinden ýaşlaryň öz meselelerini has giňden we açyk ara alyp maslahatlaşmagyna, has netijeli çözgüt gözlemegine uly ziýan ýetirýäni meňdiýär. Hormatly dinleýijiler, ýaşlar, Twitterçiler, eýsem bu meseleler barada siz näme pikir edýärsiňiz? Olary bize ýazyp hem, aýdyp hem,
azatlygyň dinleýijiler bilen paýlaşyp hem bilersiňiz. Azatlygyň azat söz aýtmak, erkin pikir beýan etmek mümkinçiliklerini elden gidermäň. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.